Hemme salam dostlar, joralar, gowmya daýlaňyz. Dostlar, bu videoda size ikinci meyletinci işimde başımdan geçiren zatlarımı görkezmek istedim. Meyletinci işi näme bolýar? Bu siyahatçylaryň kän ulanýan programmasy Workaway we Workpacker programmasyndan tapylýan işler. Bu işlerde siz günüň dowamynda 4 saat, 5 saat işläp berýäňiz we işleýän ýeriňize görä hepdede 1 gün, 2 gün boş günüňiz bolýar we olar hem siz garşylygyna galjak yer we nahar berýär. Bu programmany näme üçin ulanýarlar? Gezýän gezginler, siyahatçylar giden ýerlerinde iň bolmanda galjak ýeri we nahary muda getirmek üçin ulanýarlar. Men hem buny ikinji gezegine bu videoda barlak görenimi görkezdim we käbir kynçylyklar hem başyma geldi. Olar hem size dol görnüşde görkezmek istedim. Siz hem belki bir gün bolarda bu programma yüz tutarsınız. Bring tent, need to bring food, need to bring everything. 2000. Maybe 2 days. Şeýle yoga üçin, yoga etmek üçin ýa-da oturmak üçin yer bar eken. Garşysy şular ýaly owadan Allah gatty gowy. Ştaýdy işlemeli näme diýdi? 1-den 9-a neydi? Braçenni zady çen işlep berseň bolýar diýdi. Nahar zady berýärsiýdi özümiz. Hani galjak yer nahar. Ýöne internet ýokken Wi-Fi ýakynlarda ýöne nämeler bar diýdi, internet kafeler zatlar. Hani öz internetimem bar işleýär. Diňe hani düzenlänimden soň ýüklasam bolýar, diňe ýüklemän eksem bolýar. Ve şu dağ 2000 metr uzunlukdayken yani diýdi ýeközüň gidip bolanak diýdi, gruplar bilen gidip bolýar diýdi. Dyrmanmaga. Gaty gidesim gelýär ýöne görelim durum wagta görä, wagtym azrak sebäbi kopan gana gitýän on maşyna. Oňa gitýän çemberdi işleýän. Şeýle. We bäri hem bir hepdelep galmaly yerim. Başta bärini bir hili gördüm. Gerekmejek goşlarym aýrylyp goýulýan jaýyna meňzetdim. Ýöne ýeke jözüm galjagym üçin olary kän alat etmedim. Sebäbi ümsümlik maňa gerekdi. Näçe wagtdan bäri opşitde galýadym. Galýanlarym. O ýeri ýeke jözüm galýan. Ýöne gynansagam ýeke özümde şular ýaly gekolar bilen galmaly boldum. Bugün boş erteden işe başlamaly nesip bolsa. Elim görkezmek istedim. Elim We bulan Bangkokda wagtym ýa hawasyna ýa-da iýen bir zadyma alergiýe berip çykan ýara ýaly bir zat we intäm aýrylmady. Ýöne bäriniň hawasy muňa gowy geler diýip pikir etýän sebäbi bäri bir daglyk owa we men bärde bir hepdelep işlemeli. öýüňe ýasaýt düşüy saunalıydı. Sauna alsan gowalar diýdi eliň üçin. Enfeksiyondan zatdan gorýar diýdi. Bunu aldım, ulanyp görelim. Şu wagt galýanlarymdaky öýesi maňa nahar edipdir. Diňe men üçin edipdir. Men hemmemi bilýär söýdüp düşündüm. Towuk birden. Şeýle görkezem. Şeýle towuk birden çörek. Vay be. Men üçin edipdir. Men hemmemi bilýär zat dersi ýotýurdum. Allah şaka gibi. We ertesi ir bilen işe başladym. Maňa mellegiň ony uşak otlaryny ýygyp çykmak işini berdiler. Salam dostlar, joralar, gowmya daýlaňyz. Bugün Changdow'daky 3-nji günüm, ýagny meyletinji işindäki 3-nji iş günüm. Nähili geçe o arada biraz aýdyp bereýin. Bu zadam ýüzümem gowlaşdy, alergiýe berýärdi, ýani durtuk bolupdy, gaterbet. Bärik geldim
ertesi gün gowlaşdy. Bugün hem gowy. Hudaya şükür. Ve şu zat karanlıklaşmaka gaty o yerini görkezmek istedim. Hem näil gitjäni arada biraz aýdyp bermek istedim. Ayağımın, elimin alergiya bolan yarayalı zatlara gidip başladı. Ayrılıp başlandığını düşünýän şeyle. Derim täzelenýär. Yani yine yaralar, alias täze yaralar. Birinji günüm şortikli işledim. Neyse beýenýänlerim hem yüzüm durulanly, hem elimdäki zatlar gidip başladı. Men bärinin howasy peýda eder diýip düşünýärdim we o adam şu alergiýanyň sebäbi hani yüzümdäki wad yüzümde mango ağacı eken. Hani bu başta bunu diňe mangodan göremok sebäbi galan hostelimde möjüjükler wady. O möjüjükler dişlerini düşünýän we şo wagtlar arzana mango tapdım. 6 sany gaty bişmedik mango. Biram 10 dalda alypdym bişen mango. Ve şolara midim we şo galan yerimdäki yatakdan möjüjükler dişledi we ulalmagyna mangolaram sağ bolsunlar kömek etdi. Ve bu yüzümdäki o aradaýdyn bu ağacyny elledim sebäbi ağacynyň ýepbeşik bir zady bar. Ol elim ýepbeşik boldy toplan wagtym nämede fifide we soňam yüzüm ýalňyşlyk bilen şeýle elim degenne şeýle boldy we internetden bu öýesi aýtdy şular ýaly görkezli suratlaryny şu diýdi %100 diýdi mango ağacı edipdirseň yüzüňdäkileri diýdi eliňdäkinam diýdi sebäbi suratlarda şeýle görkezýär şundan bolýar diýip degse yüzüňe ve onun için häzirrak golun mango ağacından uzagrak durun. Yani ýepbeşik zady yüzüňize ýemleşse göni gaterbet görünüş bolýar menki ýaly. Onun için biram gelaýan wadyňa täze gelenlere mango ondan soň banan gaty bişmedik şolaram gaty täsir etýän eken olaram aklyňyzda kelläňizde bolsun. Onu aýtmak istedim bolýar men edit yapjak. Ondan soň YouTube için videolarımı düzenlemäge, montaj etmäge başladım. Sebäbi gatykän videolar wady üýşüp gidipdi, montaj etmem gerekdi we bärde de men Tarakan dostum. Tarakanjan sana köp sağ bolsun aýtýan gowy ünne, erwet ünne ama ýanymda bolýanym üçin. Ondan soň Geko dostlarym, joralarym geldi. Ýagny türkmençe ady haşyk. Bularam ýalňyşmasam gije duşuwa çykypdyrlar. Size de sağ olun men ýene ýalňyzlygymy ýatladanyňyz üçin. Dostjan senem gaty görmemen nätançlar bilen uklap bilemok. Bu gelen jannaram ýalňyşmasam ýerganat bolmaly. Näme üçindir men otogyma aýlanyp gitdi. Bärde dostlar ýadyma düşen zat özi ýykylan ağlamaz. Sebäbi men işden gaçyp ýene de işe gawat geldim diýen ýaly bir zat boldy. Sebäbi bärde men 1-den 9-dan 1-e çenli ýagny 4 sagat hiç ýeri durman şular ýaly işler etýärdim, mellek işlerini. Bärde bolsa aňyrdaky agaçlaryň aşagyna gaçan baldaklaryny tayaklary, çöpleri şular ýaly uýan maşynadan geçirdip uýetýärdim. O ýerde agaçlary ýygnamagym özi belli derejede ýadatýardy bärde. Olary üwemek hasam beter ýadatýardy. Alta çenli bir zatlar düýmenim, telefon, diňjalym, nahar, banýa, o bu. Alta çen boşa bilmedim, onun için alttan soň montaj edip ötün ve hemişeki owadan görnüş, dağ. Bu dağa çıkmak islerdim ýöne, wagtym az. Bilmedim çıkmak gatysleýän ýöne. O taýda da beýleköý wa şoň ýakynlaryna şu taýlarda, bahçelerde melleklerdi işleýär. Kaptığımız şeyle dağlık yer bärden merkeze zady doğru 2 kilometre ötken uzagrak ýöne zatları var eken
Velosipedleri var. İstesen alıp bilersin diyeler. Gidip bilersin. Motorum var eken yani. Motor biraz zat ulu olan için hemen biraz o diyen öktü olmamsan beresi gelmedi. Önemli ziyanı yok dedim. Gıskaça katıya adattı bugünkü işim. Yere kaçan ağaçlar, zatlar, şöyle L'Oreal şahalar, zatlar, yere kaçan kesilen ağaçları topladım. 2 saatlap, cemlap çıktım, üşürüp çıktım. Ondan sonra maşin var, maşinka. 10 milenem üvep çıkmalı. Katkenli ağaç ve intiham diyini bilmedim galiba. Hatta zade çenli işleptirin 2 çen. Aslında bir çen, bir 30 çen zade çen işleyen yani. L'Oreal'ı bugün katıya dedim. Alacak yer ve nahar için bilmedim bunu ne alayadanıma değdi mi deyip katken düşündüm içimden. Sebebi katıya dedim. Yani başka bir yerde işlesem pul kazanırdım bunları alıyada. Yani bir gelen son nemi isteyseler etmeli olya meyletinci işine. Naharam gün ortadan beriye yerden emiyen akşam kendi soran ok aç mı dağıt mı deyip yine aşağı düşüp özüm bir datlar yiyen sebebi uzak berden merkez onun için mecbur berlerden alıştırayan zatlarından berde zaten kendi gün galamak 10 gün yalı angırı gitse gaların ipçine sebebi bundan son Kopangan'la bir iş bilen gürleştim. Onun işine başlaya. Ona uçacak. Nasip olsa hem Kopangan adasını görkezmekçisi de ve bugün montajla oturan videom Malazya'nın son videosu dıyını bollu yadattı Malazya. Yani gıynandırıyan yeri hiç hili yükleyebilmedim. Gat hayal yükleye internet hayal olan için Wi-Fi'm yok olan için ne 2 tane videonun düzenlemden son yükleme için internet kafe vardı ya. Ona gidip bilersin yakınına velse bitbilen ya. Sonra gidip yüklerini düşünen bilmedim. Hemen yine videomu düzenleyin. Ertir belki yine açarım. Bye bye. Şu an yaprağı içinde privat koyupturlar 2 tane. Onu korcak olan yerden. Birinciye de ilk korcak olan görelim. Zat suyucu tağam ere yani kökan tağam yağlı tatlı yani. Şöyle yaprağa koyupturlar. Nam yiyelim. Good morning. Morning. Çinlerken halım geldi. Has öğüt manvi. Bu yaman goken. Şunu go edittirler paket zaten yalaman. Ne? Şunu barlak görüyoruz. Stick rice banana. Şunu göremden açı dip tay şuna. Gümmet sattı. 50-60-70 bat saat dip tötten. Berde barlak görüyen. Görelim. Stick rice banana. Şöyle burada. Ngon. İçinde banan var.
daşan brunch, stick rice, get to go tamam. Go. Dostlar, bugün 4. günüm, iş günüm. Näme iş buyurdular. Şu ağaçların taşına birinci kardonları toplap çıkkan şeyle öýüň arasyndan eýleden suwa ýatyrýan. Ondan soň şeyle koyup çıkkan öl nemeleri biraz 2-3 minut durandan soň kiçijik ağaçlaryň daş töweregine ýazyp çıkkan şeyle. Sansını yazıp durun. Kenin tek 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Şu an 7 sansını yazıp durun ve ondan sonra kaltacığımı alyan. Şu tarik gelen ve şu ügelen ağaçları bularım düğünmen ügedim. Hemmesini şeyle Angır'daki ağaçlardan toplap yine garlı biraz ona mügemeli. Şuları alyan. Gelin bolsa bunu näme maksat bilen etdiýärler, o arada biraz gürrüň bereýin. Elbetde bawançylyk bilen meşgullanýanlar belki bilýändir, ýöne men özüm hem bilemokdum. Soň internetten gözläp gördüm. Başta öl kardonlary nahalyň daş töweregine aýlap çykýar. Ondan soň ölen ağaçlary, ağaç galyndylaryny üstüne guýýar. Bunu näme üçin etdiýärler? Bu usul topragy kuramadan goraýar. Ot çıkmazlığını azaltýar we yer walty bilen has bereketli bolýar. Şeýlelik bilen nahal güýçlesýär we gowy ýaşaýar. Bu usul agacy hem günden goraýar, hem haşal otlaryň çıkmagyna böwet bolýar, hem ağaç kän suw islemeýär, suwsuzlygyny azaltýar. Karoçam kafeye geldim, satyn aldım internette oturur naşyma çen diýip. Bäri 5 çen işleýän eken. Kafeň 5 çen işleýänini birinji gezek görýän. Bilmedim gynansaram iş muruna giden ok Taylandda. Yani Wi-Fi çekip dur şurada daşynda. Vallahi şu taýda oturup ýüklen. Böyleliğin internetlerini yapýan çağlar vallahi ulanjak şu taýda. Kafeň garşysyna geçdim, oturuyorum şöyle. Oturacak yer var eken şurada. Wi-Fi öçürmediler, işläp dur, näme bolsa. Videomu zat edip durun. Ustanoyu edip durun. Kafede Aňyrda yapyldy. Sağ olsunlar Wi-Fi'laryny öçürmediler. Bärde gat kıyın boldy internet meselesi, saat meselesi. Birinci videomu yükledim. Birinci yanlış yükläpdirin, onu pozdum, täzeden yükledim. Soň 3 sany zat aldy, telif hakkı aldy. Onu täzeden oňaryp, täzeden yükläp atýarym. Ve zaryadymam az galypdyr. Kayın. Yapacak bir şey yok. Şu videonun şu nesip bolsa yükleyebilsem beýleki ýetişmezdi. Mahmal sebäbi zaryat diýip barýar. Şular ýaly günüň ýaşmagy. Ve men bärde video düzenleýän daş töwerek şeýle intek dolu diýilmedik jaý bäri. Bizem şu görünýän jaýyň melleginde işleýäs. Bärde esasen men edit yapmak üçin geldim, video montaj etmek üçin. Kän bir ýerleri aýlanmadym. Aýlanarmy bilemek, ýöne esasy videolamy düzenlemek üçin 9-dan 1-e çen işleýäs. Mellekde bir bolup başlaýan gaterwet gyzyp başlaýar, ýöne ýene-de boljak. Ýöne mellek işi biraz agyrrak. Yani mellekden gaçyp ýene mellek işine geldim. Yani ziyan yok. Bu iş Aňyra gitse 10 günlük. Dün ejem bilen gürleşdim. Ejem aýtdy, bärde mellek işlemesenem galýan geldi. Bärdine öý nahar berýär. Ejem aýtdy, işlemesenem berýär, saňa geldi. Yani çıkan ýolumdan
Evime gaytmak islämek, soňra çen dowam etmek isleýän. Oň üçin iza gaytmak ýok. Maksadymyza ýetýän çak. Dostlar, bugün ertesi gün maňa nähili iş sargally, onu görkezmek istedim. Ýene agaçlary toplap üwemeli. Ýöne agaçlaryny ýerden toplamalyny görkezýän. Şu taýdak agaçlary toplamaly. Ýöne bir problemi var. Nähili görünýän bilemok da. Şu taýda bir giden garynjalar var. Şular ýaly. Ve men asla bärini ellemek islämok. Sebäbi düýünlerle öňküsü gün kelleme 20 sany garynja şolly bir agaçy çekip durun, kelleme gaçdy saçma. Yuwam zordan ayırdım. Birden hemmesi çakya bir tarapdan ayırjak bolup zat edip. Oň üçin bärini ellejek däl. Yani gatam görse, yuwaşam görse. O taýda da bir giden. Yani bärininki gaterber. Ve men bu garynjalar bilen asla uruşmak islämok. Oň üçin toplanjalarmy ve her yerimden çakyalar ýöne dur kamam. Toplanjalarmy üwejek ve bolly diýjek. Allah gat kıyın işler berýär. Hani men üçin kıyın dine galjak yer we nahar üçin kıyın işler diýip düşünýän. Gönüllü iş kabul edenme gatı gıyınarnım. Keşke etmesedim dedim. Sebäbi gatı kıyın işler berýär. Neden soň işlerini bilemok ve yine Kopangamda işlemek üçün söz verdim. Ondan soň işlerini öýdemok. Sebäbi hiç şeýle ýagdaýda ne gezip ne zat edip bolýar. Suda olurmana yerlim. Dostlar, bärde size etýän işimi görkezip durkam. Bir tarapdan hem bärde men başyma gelen kynçylykly bir ýagdaýy gurrun bermek istedim. Dostlar, joralar Taylandda menim näme üçindir hiç bir işim uğruna gidenok. Bu bir alamatmy bärden gitmegim üçin bilemok. Näme üçin ýöne işim uğruna bolanok. Karoçam Bugünkü maňa buyurulan işi dinanymdan soň biraz şäherçe aýlanmak üçin we düzenlen videolarymy ýüklemek üçin öý eýesi bilen motorly şähere tarap gitdik. Şähere baryp naharmyzy ýenmizden soň öý eýesi bir zatlar almaly, ýöne motor gaterwet çal sürýärdi we meni derojukyn diýip gyssady we menem gyssanyp telefonumy juýyma goýup durun we gaterwet çal sürýän üçin ýolda telefonumy gaçyrtdyryn we bir tarapdan motordan ýapyşjak bolup telefonumyň gaçyp galanyny bilmän galypdyryn. Öý eýesi hem motoru çal sürüp hem meni gyssap telefonumyň gaçmasyna sebäp boldy. Hem soňundan sen öz günäň telefonumy eýe çykyp bilemok, näme üçin diýip meni günäkärledi. Yarım saat ýaly giden ýolumyzy gözledik. Ýöne hiç şeýle tapyp bilmedik. Ondan soň telefonumda Tayland nomeri bardygyny we oňa jaň etmesini haýyş etdim. Jaň etdik. Taylandly biri aldy we öz adresini berdi. Gelip alyp bilersiňiz diýdi. Men bu telefony yarım saat bundan öň tapdym we eýýäm Facebook sahypasyna ýiten telefonlara goşdum. Gelip arkaýyn alyp bilersiňiz diýdi. Men o ýerde telefonumy tapanym üçin beýenip durun. Öý eýesi bolsa gelip ol adama sen telefonumy tapyp beren üçin oňa $30, $15 bermegim üçin gyssady. Oňa onça pul berip bilmejegmi, az pul bilen syýahat etýändigimi aýtdym we eger men hem biriniň telefonuny tapsam onuň garşylygyna bir zat islemezdim diýip aýtdym. Ol hem öý eýesi hem maňa gaharlandy. Soňdan biz ol adrese gittik we menden soraman oňa pul hödürledi. Soň maňa berersiň diýip ol adam hem gerek gel men muny pul garşylygyna etmedim, adamçylyk üçin etdim diýip aýtdy. Soň öý eýesi ýene maňa gaharly, sen özüňe gaty gödek alyp bardym, ol sen telefonuny tapyp berdi, sen oňa garşylygyna hiç zat bermediň diýip. Siz nähili pikir etýäňiz? Siz menim ýerimde bolan bolsaňyz näme ederdiňiz? Sebäbi men özüm hem az pul bilen kän ýurtlary gezmägi maksatlaşdyrýardym we ol ýerde diňe galjak ýer we nahar üçin her gün kyfynda işleýärdim. Ol adamyň özü hem muny bilmeli diýip pikir etýän.
Bugünkü akşam naharım. Adını bilemok. Yani vara bay olup şu nahar yiyeceğime garip ol pad thai yiyin has koya. Yani doyuranok bir de zaten halamayan dadım var içinde. Şu da ay hiç iplemek ay bir de hemmisini ottuğunu doldurup dururlar. Valla ilk köşklatları ilk görüyün yani bilinmeyen datlardan başka kavurda adam ip olmaya yani şu o da değil tüylemek. Bakasam gımmadı özüm 150 mi burada bana mutta mudiyen ne yani bay olup şunu yiyeceğim garip olup 3 tane pad thai yerim ve menge közüm oy gittiler hiç mi yok berdi daha dalmana gittiler varla ziyanı yok doyduk diyen olay da doymadım da ottan da olu içi çünkü buram en goğuz haysı değildim şunu saylap verdi. Ruby, bye bye. Hemen ve selam. Bugün ertesi gün ve Daştöre aylanmağına çıktım ve ovadan Vadetana gavat geldim. Onu görmeyi istedim. Şular yağlı. Görayın da gat ovadan kuruluşu dağıdı. Ne oldu? Ne olay? Mağnat mı? Ve yüz meseledik görüyor bir de. Yüreğim yardı. Mağnım burada dağıttı. Girmek olanak mı kaya? Ay yok. Esası berde piller, ondan sonra ajdarha, esası ulanılıyor, kötülanılıyor. Odan kuruluşu gidip berberinin. Gitse çok görmek istedim. Budistlerin. O yerinin hem kuruluşu gidip gitse şeylere. Bugün galen yerimiz Chiang Mai'ye 50 mont 40 montluk yol. Ertir berden gittiyen angrek Chiang Mai'ye nasip olsa. Şun kuruluşuna seredayın da 5 tane kelleli ruin şöyle. 7-Eleven berden 10 montluk yol görközüyor. Daştöre o kepterini. Şular yağlı. Bilmedim berdeken yaşayış. Aziyen yağlı şehir değilsen şehir değil. O değilsen o olmahmal. Yani öylürem her yerde. Yani go tarafı seven varken 7-Eleven. Ona gidip varyan. O galan yerimde dün nahar vardı da bu nahar berem doktuydu. Özün almalı olayan dedi. O bana seyret ya, ben ona seyret ya.